On birlenji jelese Şamy, Rumy feth edip almaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Gürrüňimiz sahabalaň we tabeýinleň çeken zähmetleriniň hakynda. Sahaby diýip, sahaba diýip Pygamber aleýhissalamy görüp, iman getirip, şo ýagdaýda dünýeden giden adama sahaba diýerler. Tabeýi diýip, Pygamberimiz gören zady ýok, sahabany göreni diýerler. Tebe tabeýin diýip, şu sahabany göreni görüpdir-da, sahabany gören zady ýok. Biri bar sahaba, biri bar sahabyny görýär, pygamberiň ýaryny, pygamberi göreni görüpdir. Biri bar ýok, pygamberi göreniň, göreni gören zady ýok, görenini görüpdir-da. Oňa näme tebe tabeýin diýilýär. Ozam şol umumy suratynda awalky 300 ýyldaky adamda diýilýär. Sahabala, tabeýin, tebe tabeýin. On pygamber aleýhissalam şolaň hakynda bir eden bärki dilde aýtsam imzasy bar-da. Gol çeken ýeri bar, ki şo diýanatda, imanda, ahlakda, etigatda, her bir zatda şola bir ummatda magbul adamlar. Haýru ummati karni diýýär Pygamber aleýhissalam. Behterin karn Iman ahlak her bir zatdan taýdan meň garnym diýipdir. Summellezine ýelunehum ondan soňra soňrakylar diýýär. Summellezine ýelunehum ondan soňrakylar diýýär. Ol 300 ýyl Ähli sünnet we jemaat boýunça bir elekden geçirilen jamaat şolar. Elbetde şu 300 ýylyň içinde-de ýok-ýok jamaatlar döräpdir ki gapdalyndan. Ýöne ähli sünnet boýunça şu 300 ýyl olakan bir ummatda bir daýanylýan adamlar bar şoň içinde. O beter bir gowy zat näme bilýäňmi? Dört mezhebiň dördüsi-de şu 300 ýylyň içinde. Dört mezhebiň dördüjigi-de Ymam Azam rahmetullahi aleýh segsenlenji ýyl dünýä gelýär. Ymam Malik rahmetullahi aleýh-de şoň yz ýany dünýä gelýär. Bileräk ikisi. Belki şaýat öwräk bolsun. Ikisi bir asyrdan üç çykdy. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh Ymam Azam rahmetullahi aleýh dünýeden gidende gelýär. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh Ymam Muhammediň danda şägirdi. Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýhiň-de şägirdi. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh. We Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýh-de Ymam Şafii rahmetullahi aleýhiň şägirdi. Şularyň hemmesi bir-birine şeýle şägirtçiler. Ýöne her gaýsy bir mantagada, bir ýurtda ýaşan adamlar. Oşa suratynda ijtihatlary parh etýär. Bäş wagt namaz şo bäş wagt namaz, iman şo iman, etigat şol etigat, ähli sünnet boýunça hemme zat des-deň jaýynda ýöne furuý meselelerde bir-birinden parh etýär ki o zatlar hiç bir iratly zat däl. Pygamber aleýhissalamyň wagtynda-da şony ýaly mensaplar barmyş diýýär. Ozal sahabalaryň gürrüňi adam bir görelde seçýände özüňe olgu seçýär. Adam özüne dünýäni gazanmakda gezek galsyn, diýanat ugurda bolsun, dünýe ugurda bolsun, jawan oglan öz mesliginiň ugrunda bolsun, zenan oglan uşak öz zenany ugrunda bolsun, adam bir görelde tutýar özüne. Şo palanyýalak boljak bolýar. Näme? Şoňa meňzeş boljak bolýar. O şoňa eger adamçylykda eger birine meňzeş bolmaly bolsa, şi sahabalara meňzeş bolmaly ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi gören adamlar şular. Gürrüňimiz ştak bardy ki, Amr ibn As radiyallahu anhu bir müň nefer sahabany iberdi. Olaň öňünden Rumy kafyrlardan 10 müň nefer bolup çykdylar. Uruşdylar. Elhamdülillah wel minne ol müň bolup on müňi basdylar. Kurandan aýdyp berdim ony geçen jelesede ki şeýle bir Hudaý Taala imanly adamlarda gudrat goýupdyr ki Rahim suratynda palança müň nefer bolsa on barabar-da bolsa şony basyp başarjaklar eger imanlary dogry iman bolsa. Soňam sahabalardan ýedi nefer şehit boldy. Olar-da başdan-aýak tary-mar etdiler. 600 nefer-de rumylardan, şu 10 müň neferiň içinden esir tutdular. O 600 nefere yslamy piş etdiler, kabul etmediler, öldürmeli boldy olary. Indi. Galypdyr leşgeriň galany. Indi näme etmeli? Öwünden gideýin diýýärler. Galan aňyrda bir 90 müň, 100 müň-de aňyrda leşger ýatyr. On müň bilen uruşdylar. Ýykdylar sag-aman, piruz boldular. Üstün çykdylar. Aňyrda indi bir 90 müň şaýatda, belki 100 müň dagy leşger bar aňyrda. Onsoň Hezreti Ebu Derda radyýallahu anhu sahabalaryň bir batyrlarynyň biri. Meýdana jeňe girende köýnegini çykarardy diýýär bular. Köýnegini çykarardy diýýär, maňlaýyna bir gyzyl parça daňardy diýýär. Başga sahabalar aýdardylar diýýär şonda. Ebu Derda ölümiň parçasyny daňypdyr diýip aýdardy diýýär. Şu jel batyr pişik ýaly. Köýneksiz uruşýan-a meýdan jende gylyç bilen, okla bilen nezeliň arasynda. Ol aýtdy, şo güýji şu zada galdyk diýýär. Daň atdy diýýä, göçdük diýýä belden. Azajyk gitmäpdik diýýä, öwden diýýä, kafirleň leşgeri diýýä, görnüp ugrady diýýä. O, bir giň meýdanda öwden on däne selip, her selibiň aşagynda-da 10 müň nefer bar. Näçe bolýar? 100 müň nefer. Hesap etseň bir, ýagny bir aňyrsy-bärsi ýok-da. Sahabalar pylança müň nefer bular. 3 müň, ila 4 müň nefer kän adam däl bular. Onsoň uly aňyrdan gelip, gelip şeýle leşgerler bir-birine garşy durdular diýýärler. Giň meýdan, 100 müň nefer bir ýerik, bir palança müň nefer-de bir ýerik. Rubis diýýär ýaňky kafirleň başlyklarynyň adyna. Herakla Rum her bir adamy Rumylar bilen ýa musulmanlar bilen uruşmana, araplar bilen uruşmana ibermemişdik. Belki şu Rubis diýen adamy ibererdi diýýär. Iki leşger garşy durýarlar, Hazrat Amr ibn As razyýallahu anhu sag tarapda Dahhak ibn Sufýany goýýar. Sol tarapda Said ibn Halid diýen öz doganoglany bi, şony goýýar. Ebu Derdany o leşgeriň yzynda goýýar. Özi-de muhajir ensary ile ähli Mekke bilen dogry leşgeriň ortasynda durýar. Ýöne bir şeýle bir indi dag, bir gal'a ýalak Sag tarapy şeýle doly, sol tarapy doly, yzda doly, öwde doly, tym-tykylja bolup şeýleje bir gala ýalak bolup durlar diýýär. Onsoň şonda musulmanlara tabşyrdy diýýär. Kuran okyň diýdi. Jeň meýdany jeňde-de Kuran okyp durlar. We aýtdy diýýär, ýadyňdan çykmasyn, Allah Taala sizi gawy işden çirim azmaýyş etýär diýdi. Gawy işden çirim sizi azmaýyş etýär, etýäňizmi, edeňizakmy? Nowa berlip du, etýäňmi, edeňakmy? Musybatlara sabr ediň, jennetden umyt ediň diýipdi. Allah Tagala bizi iki zat bilen imtihan etdi. Bir bolýar nygmat berýär, bir bolýar kynçylyk oklaýar. Mal berýär, menal berýär, giňişlik berýär, saglyk berýär, pul berýär. Dünýäň giňişligi. Şu belede bir synag. Biz umumy suratynda näme, eý şo kynçylyk gelende Allah saňa sabyr bersin diýip, şony imtihan diýip düşünýäs-de, ýok beýle däl. Kuran näme diýýär? Kullu nefsin zaikatul mewt. Sure Enbiýa 35-nji aýat. Kullu nefsin zaikatul mewt. Her bir janly zat, Allah Taala aýtýar, her bir janly zat ölümiň tagamyny datjak. We neblukum biş-şerri wal-haýri fitne, biz sizi synag etjek, kynçylyk bilen, gowulyk bilen diýýär Hudaý Tagala. Kynçylyk-da bir synag, gowulyk-da bir synag. Sag janyň sag keýpiň gelip ýör, şonuň şükürini etýäňmi, edeňakmy? Şu bilen gawa gitýäňmi, gideňakmy? Ha. Biş-şerri wal-haýri fitne da. Hem gowulykda bize synag, hem telekeçilikde bize synag. Emma soňram näme? We ileýna turjaun Allah bizden ýaňa öwrülip getiriler soň diýdi. Nahaýatdan şeýle gaýtmak bar. Şu men bir däne wideo gördüm. 100 ýyl munda bolnan wideo. 100 ýyl munda bolnan wideo. Ama öni kenara çekip de goýdum özüm. Öz peýjimde de goýaýyn diýip. Eten zinemi seripdirler. Bir arap musulmanlaryň biri gürrüň berýär. Şul adamlaň diýe ene ýüz ýyl mundan ozal hemmesi barmyşdyk diýýär. Biri sakgaly heri otyr otyr baş ölüň üstünde. Biri ýene bir zaýa edip otyr. Heleý çadyra geçip barýar ýene bir zat. Şo şolaň hiç haýsy ýok diýýär dysyndan-da ýok. Ýene-de ýüz ýyla çenli şa adamlar eken sen şu wagt Netanýahu beýlen, Amerika beýlen, ola beýlen, Emarat Islamy beýlen. Ýene-de boljak diýýär. Berlen noba Şu wagt men düýnen gün ýolbaş alýanda gabrystana baryp gaýtdym dädemiň gabrynyň ýanyna. Dädemiň gabry şo meni tanaýan, oglum tanaýan ak ýöne. Kakasynyň gabryny nedelenini bilen ak ýöne. Ondan soňra kim ýat etjek ony bilýäňmi? Bu şol azajyk ýaşaýyş. Ony sakgala ak giripdir. Ýaşyň ellä ýetipdir, altmyşa ýetipdir, 40 bäşe ýetipdir. Haçan gitjek? Haçan gitjek diýip beýle däl. Ebedi jennet bar öwde täze. Hudaýa görä bolsaň sen şu dünýäň-de abat, o dünýäň-de abat. Şony gözüňe öňüne almaly ki, näme? Ve neblukum biş-şerri vel-haýri fitne diýýär Allah Taala. Gowulykda-da bize synag, Hoşa suratynda, kynçylykda-da bize synag diýýär. Sahabalar şonuň gadyryny bilipdirler. Sefendi ýetýärler. Rubis, ýagny kafyrlaryň başlyklary aňyrdan musulmanlaryň leşgerini gördi diýýär. Eýni gala ýalak. Atlarynyň maňlaýyndan diýýär nur seçýär diýýär. Olar-da sahaba ölüme teýýar oturan adamlar olaryň ýüzi gözünde näporum nur bolmaly bilýäňmi. Şunap Kuran okyp durlar. Kuran sesi gelýär diýýär-de. Şuny görüp diýýär aňlady diýýär-de. Görüp aňlady diýýär. Bula bizi ýeňip ýatyr. Ýüregine gorky düşdi diýýär. Bildi diýýär leşgerleň-de adamlaň-da ýüregine gorky düşügin diýip diýýär. Onsoň şu arada Seýd ibn Halid razyýallahu anhu, ýagny Amr ibn Asyň doganoglany indi. Birden-de atyny öwüsirip, ýaňky sol tarapda şony başlyk goýdy-da, aty öwüsir akanam Hel min mubariz, ýa eýýuhel müşrikun, eý, müşrik kafirler, kim men bilen uruşmaga teýýar diýip diýip meýdana çykdy diýýär. Aňyrdan eger ses çykanak diýýär. Ses çykanak, hijiň özi çykybilenak diýýär. Şondan soň Dopulýar dogan, sag tarapy dopulýar, näçe adam öldürýär. Sol tarapy dopulýar, näçe adam öldürýär. Oň şu arada kafirler näme etjekini bilmän niräk ursa ýykan ýerine aýdyp barýar diýýär, üýşli daşyny aldylar diýýär. Seýd ibn Halid razyýallahu anh diýýär, şehit edildi diýýär. Bärden sahabalar gözläp durlar, Amr ibn Asy gözläp dur, öz doganynyň ogly-la. Ene tarapdan gaty narahat bolup, şondan gygyrdy diýýär Asam. Eý, mujahytlar! Kim Said ýalak öz bagtyny şehit bolmadan çirim orta goýjak diýip diýe. Kim men bilen teýýar diýip diýe. Gurmaly şol indi 100 müň leşgeriň içine. Osam şondan ulukan-ulukan sahabalar bar, Zahhak ibn Sufýan, Dulkelah Hymýeri, Ikrime razyýallahu anhu, Abu Jehliň ogly, Haris ibn Hişam, Mad ibn Jebel, Abu Derda, Abdullah ibn Omar, Hezreti Omaryň ogly, Useýd ibn Warem, Nowfel ben Sufýan, Nowfel, Sufýan ibn Abada Hudrami, Salim ibn Ubeýd palança muhajir ensarly 70 nefer bolýarlar. Gudrat bilen 70 bolup 100 müň içinde gurtdurylýar. Nagadar iman bolmaly şolarda bilýäňmi? 70 bolup 100 müň neferiň içine gurýar. Subhanallah. Osam şondan ne dopulup dopulup ola bärde siperler zatlar bolmaly şeýle dümdük diwar ýalak bolupdy atan baryp bolanak içerik atlar bilen ýa-da. On şondan uly honuň sablan nedeler bolmaly şu gapdaldan atlaryny urýarlar ha. Atlaryny urup atlaryny urup on çaresi ýok atly beýle şeýle hek edip ýaňky ortasy beýle şeýle ugur çaşyp dohulman durlar diýä biz-de dohulman durduk diýä o tarapdan-da diýä dohulman dur sahabalam oňdan hemdedip gaýtdylar diýä-de iki leşger diýä girdi diýä bir-biriniň içine. Näçe müň nefer, 3000 ila 4000 nefer, 100 müň neferiň içinde. Sahabalar şo meýdanda hesap etsin, 100 müň nefer nirde, 3000 nefer, 4000 nefer nirde. Osa şo 10 müň nefer bolsa. Eýni bir gara düýäň emmanynda bir jynýazak ak bolar, şon ýalakdyk diýerler. Sahabalar La ilaha illallah Muhammedur Resulullah Unsur ýa Allah ummeti Muhammed diýip barýaryn. Şu arada şol diýýär. Bir tesewwür etşe meýdanda nä horm şola La ilaha illallah diýendirler. Näce Muhammedur Resulullah diýendir bilýäňmi? Ýa Rabbi unsur ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýe doga edip urşa urşa şeýle diýe içerik girdiler diýe. Ebu Derda razyýallahu anhu bu arapla, musulman araplar şo zamanda äjip bir şeýer okaýarlar biçik meýdanda. Ez-bez jeň şuluk diýýär. Gyrdym-gyrdym şeýer okymana jaý ýok diýýär. Kimi urýanyny bilemzok diýýär. Fakat gylyç bulaýar diýýär-de. Musulmana degýär, kafire degýär, belli däl diýýär. Şijire diýýär. Osam şondan sabyt gadam bolup urşup sahabalar diýýär, doga edip, doga edip, Hazreti Abdullah ibn Omar diýýär, ta günorta çenli urşduk diýýär. Günorta çenli urşduk diýýär. Şonda diýýär, birlesi gözüm asmana dikdim diýýär, asmanda bir derwaza açyldy diýýär, perişdeler indi diýýär. Ştakin inşallah gürrüň bolar inşallah galanyny soňra aýdyp bererin. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we.